Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baky tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başynda Türkmenistanyň prezidentini gol çeken resminamalar bilen tanışýarys. Ata-babalarymyzyň adamkärçilik, insanyperwerlik we ýaşlyk etmek ýaly däplerinden uralyp, hemde adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak bilen bagly halkara hukugynyň umum ikrardylan kadalaryny ýerýänimiz esaslanıp, adamlaryň raýatlygy erkin saýlap almak hukugyny nazara almak bilen, şeýlede Türkmenistanyň raýatlygy hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda, Türkmenistanyň prezidenti fermana gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistanyň şäherinde hemişelik ýaşaýan, raýatly bolmadyk adamlaryň uly topary Türkmenistanyň raýatlygyna kawurdyldy. Daşary işler ministrligine, İçeri işler ministrligine, Döwlet migrasiýa gullugyna, beýleki daxily ministrlikler we pudoklaryň dolanýaş idaralary bilen bilelikde Türkmenistanyň raýatlygyny kabul etmek barada ýututan, raýatly bolmadyk adamlaryň resminamalaryny resmileşdirmek işlerini Türkmenistanyň prezidentine degişli teklipler bermek üçin dowam etdirmek tapşyryldy. Ata-babalarymyzyň insanyperwerlik, hoşniýetlik we ýaxşylyk etmek ýaly däplerinden uralyp hemde adam hukuklaryny we azatlyklaryny goramak bilen magly halkara hukugynyň umum ikrardylan kadalaryny ýerýänligimiz esaslanyp, şeýlede migrasiýa hakyndaky Türkmenistanyň kanunyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda daşary ýurt raýatlarynyň uly toparyna Türkmenistana ýaşamak üçin ygtyýarnamalar berildi. Daşary işler ministrligine, Döwlet migrasiýa gullugyna, beýleki daxily ministrlikler we pudoklaryň dolanýaş idaralary bilen bilelikde Türkmenistana ýaşamak üçin ygtyýarnama almak barada ýututan, daşary ýurt raýatlarynyň we raýatly bolmadyk adamlaryň resminamalaryny resmileşdirmek işlerini Türkmenistanyň prezidentine degişli teklipler bermek üçin dowam etdirmek tapşyryldy. Garaşsyz baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiziň parastatly ýol başlygyny alınıp barylýan işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýollar bilen üstünlükli rowanşanýar. Munyň şeýledigini hepden dowamyndaky wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 13 sentýabrda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Aşgabat şäheriniň hemem golaýatlaryň häkimleriň gatnaşmagyny sanly uly marhaly iş maksatynda geçirdi. Onu ýurdumyzda durmuş ykdysadyny öňe maksatnamalarynyň ýerine ýetirilişini, Türkmenistanyň mukaddis garaşydynyň şanly 30 ýylyny bayram etmäge taýýar görüşini, möhümlerini owguçylyk işleriniň guramaçylykly ýerine ýetirilişine degişli meselelere aralyk maksatlaşyldy. İş maksatnaşyjary alınıp barýan işler barada hatabat berdiler. Bina edilen deshalary Aşgabatyň häzirki zamana binagarlyk keşi bilen sadaşlyk utgaşmalary, bu ýerde olar gurulan binalary şäher gurşawy bilen dur sadaşmalary. Hormatly prezident akyllar şähermede Mahmud Pragynyň garaşy döwlet erkinlik, insanyperwerlik hakyndaky arzuw isleleriniň bugün ajaýyp döwrümizde hatyr bolan ornatydy. Dana Pragynyň çuňur pehem paýhada ýorlan kemil many mazmuny goşulary halkymyzy halal zähmete, bilent maksatlara ruhlandyrmakda bahatyna ýetip bolmajak hadynadyr. Millilerimize bular barada aýtmak bilen Mahmud Pragynyň heykelini kimem oňa ýanyşgalarynyň awdanlaşdyryşynyň häzirki zamanyň ösene binagarlyk çözgütlerini laýyk gelmeligini beledi. Hormatly prezident buğdaýyň geljekki bereketli hatyrynyň özüni we buğdaý ekşiniň hememe daýhanyň ahlat singdirip ýetişdiren bol hatyryny ýetkisede ýygna almak üçin paýta ýygyn möhüminiň depkinlerini güýçlendirmegi wajyp tonu beledi. Hormatly prezidentiň beleşýäli bir möhüm möhümleri üstünlükle geçirmek maksat bilen hemme degişli meselelerini öz wagtyna çözülmegi bir güzegçilikde saklanmalary. Dowlu kuwatyny ulanmaly owguçylyk tehnikalarynyň ýygydarly işlenilmegini, hemme olary hyzmat edilişini üpçün etmek zerurdur. Ýygnalaryny agaltyň hatyryna saklamak üçin gowry çykarmanhanalarynyn hemme paýta arasylaýjy kärhanalaryň taýyk işleme boýunça degişli derejede çäreler görünmelidir. Owguçylyk tehnikalaryny hemem guralaryny netijeli ulanmak bilen bir hatarda ekrançylaryň hemem mehanizatorlaryň netijeli zähmet çekmegi, hemem dynjanmagy, olary zerur serişler bilen dogry meşgulde üpçün etmek üçin hemme şertleri döretmek esasy talap bolup durýar. Şundan bir hatarda hormatly prezident beýleki owguçylyk ekinleriniň ösürilip ýetişirişine üns berilmeligini beledi. Hormatly prezident sebitleri durmuş ykdysadyny ösürmegiň ileri tutulýan ulary üns çekip, bina edilen ähli deshalaryň öz watyny hemem ýokary hili ulanmagy berilmegi, şeýle watanymyzyň beýik garaşydygynyň şöhratly 30 ýyllyk senet münasibetli davralary hemem halk masadynyň şanysyna bagşlanan mejlisine ýokary derejede taýýarlyk görmek boýunça bir neçe tapşyryklar berdi.
14 sentyabrda hormatly prezident boldy Gurbanoğlu Berdimuhammedow we Ministrlik Komitetining başlygynyň orunmasary Berdimuhammedow hem Mali we Iqtisadiýat ministri Serdar Maňatnaşmanda iş maslahatyny geçirdi. Maslahatda geljek ýyl üçin Türkmenistanyň döwlet budjetining taslamatyny işläp taýýarlamak boýunça işiň başı bardy. Iqtisadiýat we maliýe urgumynyň ýol başlarynyň hasabatlaryndan Millilermada meclisin başında häzir dünýäde bolup geçen wakalar bilen baglykda 2022-nji ýylyň baş maliýe meýilnamasynyň taslamatyny işläp taýýarlamagy aýratyn üns berilmelerini bildi. Şunun bilen baglykda ýurdumyzda ösürmegi howlulyany durmuş we puduklaryň maksatnamalarynyň ýerine ýetilmegini üpçün etmek üçin netijeli çäreleri görmek zerur bolup durýar. Hormatly prezident 2022-nji ýyl üçin döwlet budjetini işläp taýýarlamak bilen baglanyşly meselelerin ählisiniň içgini seljermelerini bildi. Döwlet başçylygynda daşary ýurtlaryň getirilýän haritlaryň orun tutýan hemimi eksport urly önüm çökeri artdyrmak, elektron senatynyň önümlerini çykarýan kärhanlary döretmek boýunça maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirmek üçin zerur şäherleriniň görünmeliligini gaýra goýulmasy bilen bir hökmüne görkezdi. Hormatly prezident bu durnukly ykdysady ösüşi üçin etmek maksadydan mundan belägem toplumlaryň şäherleriniň görünmeliligini wajyp tona beledi. 2022-nji ýyl üçin döwlet budjeti ilkinji nowatda ykdysadyň mundan belägem ösürmegini, oň hususy urlarynyň höwetlendirilmegini, maýy goýum kuwwatynyň artdyrylmagyny, durmuş urly ulgamyny kämilleşdirmegini, Türkmenistanyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hemem hiyeliniň ýokurlanmagyny gönükdirleni uzak möhletli, milli puduklaryň hemem sebit maksatnamalaryny kesgitenen güýpleri nazar almak bilen işlenip taýýarlanmalary. Hormatly prezident 2022-nji ýylda jeme içerki önümüň ösüş tepkeniň durnuklygyny üpçün etmegi, durnukly ykdysady ösüşi saklamagy, badar edaralaryny özgörtmegi dowam etmegi möhüm duruny beledi. Hormatly prezident ýurdumyň durmuş ulgamynyň kämilleşdirmegini esasy güýplerine bir hökmüne kesgetlep, milli bilim ulgamyny ösürmek, saglyk goraýyş we beýleki ulgamlaryň maddi enjamy binýadyny döwür wagtlaşdyrmak boýunça maksatnamalaryň dol meşhurdy ýerine ýetilmegini üpçün etmek üçin degişli çäreleri görmegi tapşyrdy. 15 sentyabrda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Adalet ministri Muhammed bilen döwlet howpsuzlyk kenişiniň mejlisinde millilerimiziň beren taşyrlyklaryny ýerine ýetirmek bilen baglykda milli kanunçylygy munun belägem ösürmegi meselelerine başlanan iş maslahatyny geçirdi. Hormatly prezident iş maslahatynyň başyna giňerimli özgörtmeleň hukuk esasyny döretmegini häzirki döwrüne amala aşyrýan döwlet strategiýasynyň esasy güýpleri bolup durýanyny bildi. Şunda hereket edýän kanunyň ýygydarly kämilleşdirmegi hemem badar ykdysady şertlerini, puduklaryň iş netijelerini ýokurlandyrmagy, hemem dünýä hojulyk gatnaşyklary ulgamyny, işiň goşuşmagyny, sanly ulgamyny ornaşdyrmagyny, maýy goýum işlerini höwetlendirmegi, gyzyklanma bildirýän taraplara awraly halkara düzümler bilen netijeli gatnaşyklary pudulandyrmagy gönükdirlen täze kanunçylyk namalarynyň kabul edilmegine aýratyn ünsürlýär. Şunun bilen baglykda Adalet ministri Muhammedowyň hasabatyndan olar raýatlaryň konstitusiýon hukuklaryny hemem azatlyklaryny ygtybarly gorumak, kanunly üpçünetmek üçin kanun çykarjylyk we hukuk iş tejribesi babatda bir bütügi döwlet syýasatyny ýerine durmuşa geçirmäge gönükdirlen işler barada hasabat berdi. Milli ykdysadymy ösürmek maksady bilen sebit ykdysady we maliýe guramaklaryny işiň peýdalmak üçin hukuk esaslaryny işläp taýýarlamak möhüm güýpleriniň hataryna görkezildi. 16 sentyabrda hormatly prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly Ministrlik Komitetining nowatda mejlisine geçirdi. Oň dowamynda döwlet turmuşynyň möhüm meseleleri ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýle hemme möhüm puduklaryň hemme tutuşugyny milli ykdysadyň hemme taraplaryny ösürmegini gönükdirlen resmi namalaryň tasamalarynyň bir neçesine garaldy. Mejlise gatnaşyjylar gün tertibindäki meseleler boýunça hasabat berdiler. Watanymyzyň güllä ösmegi raýatlamyzyň ýaşaýyş turmuş şertleriniň mundan belägem gowrundyrmak bilen baglanyşykly işleri hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezident bilen ýol başlygyna amala aşyrýan şäherleriň netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyň durnukly ösüşiniň üpçün edilýänligi, hemem halkymyzyň ýaşaýyş turmuş derejesiniň hasamy ýokurlanýany belläni. Hormatly prezidentiň belleşýäli milli maksatnamalaryň kesgitenen işleň doly ýerine ýetilmegi möhüm güýpdir. Oly watanymyzyň ähli ulardaky ösüşi bilen baglanyşyklydyr. Her bir işde sadaşyk ýokary netijeleri üpçün eder diýip hormatly prezident belledi. Häzirki wagtda döwrüň taramlaraýykda işlenmegi ösüşi ykdysadymyzda öňüňizde galanmagy mümkinçilik berýär. Şu nokta nazardan bilen her bir işimizi üstünliklerini esasyny düzmeldir. Millilerimize watanymyzyň mukaddes garaşdyranyň şanly 30 ýylyny bayram etmäge ýokary derejede taýýarlyk görmegi, hemem meýilleşdirilen şäherleriň häzirki döwrüň ruhuny kybap gelmeginiň wajyp ony ünsüçekdi.
Ma'lum bolşaly watanmydan gülläp möhkemem halkymyň awadançylygy baradaky alada giňmeşörli oňyny özgörtme fiýatynyň başyny başlaýjy döwlet başlymynyň hemişe üns merkezine durýar. Şolu özgörtmeň üstünlikli durmuşa geçirmeli netijesinde ýurdumyzy ähli ulgamlarda uly netijeler gadandy. Hememe geljege anamba garaýar. Mejlisiň dowamyna şeýlekeme döwlet durmuşynyň käbir beýlek meselelerini garaly. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edildi. Soňra hormat prezident huda hödürlenen tasamlara garady ma'lum bolşaly Türkmen paýtagyny hemme taraplaryny ösdürmek, oňy düzümlerini döwür wagtlaşdyrmak meselleri hormat prezidentiň hemişelik üns merkezine saklanýar. Büyük Batman International Fransuz kompaniýasynyň wekili millilerden garamaly paýtatymyň merkezi kunjugyndaky binalary döwür wagtlaşdyrmak bilen baglanşykly tasamlary hödürledi. Soňky ýyllarda hormat prezidentiň ýa usul tagalaty netijesinde paýtatymyň ähli ular boýunça ösüşiň täze derejesine çykdy. Şununla baglykda Aşgabatda täze binalan hatarny durmuş we işoýluk maksatly desgalaň gurulmagyny onu bellemek gerek. Milli binagarlyk ýollaryndan häzirki zamanyň ösen tejribesiniň utgaşdyrylmagyny Aşgabatda bina edilen döwür wagt esgalary öz boşly binagarlyk şöýdügini eýder. Milli dermada tasamlar bilen tanışyp olara bir näçe beýlikler aýtdy. Hememe degişli düzüşler girdi. Hormat prezident bu da soňky ýyllarda ýurdumyzda işoýluk gatnaşyklarynyň ösüşiň täze derejesine çykanyny belläp täze esgada guruluşy işleriniň ýokary hili ýerine ýetirmegini, hememe işlerini belenilen möhreti tamamlanmagyny üpçün etmegini möhümdigini aýtdy. 16 sentýabrda döwletimiziň muqaddas garaşlygynyň şany 30 ýyllyk bayramynyň öňsýresinde paýtatymyzda ýeni bir desganyň açylyş dabarasy boldy. Hormat prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow gatnaşmany köpet aşa ýolunyň urny bina edilen döwlet minberiniň täze toplamaşyly. Ýurdumyzyň taryhyny şany fener münasibetli dabara çärlen geçirecek ýer bolan bu toplumy Aşgabatyň günorta bölegine kemale gelýän täze idare ediş medeni merkeziniň ajaýyp binagar toplumy bilen sadaşlyk utgaşdy. Sunudy saatlaryň paýtatymyzdaky ýokary okuw mekdepleriniň dörejilik toparlanan çykyşlary dabara öz boşly bayramçylyk öwüşüni çaýdy. Olar garaşyda baky tarap watanmyda wagt edýän köp öwüşgünli aýdym sady çykyşlar taýýarladylar. Bu toplumy büyük Fransuz kompaniýasy bina etdi. Täze etganyň ajaýyp keşfine milli binagarlygyny iň gowy däpler hemem häzirki zamanyň binagarlyk şöýdükleri bilen ajaýyp sadaşlyk tapýar. Bu toplumy gaşaňlygy bilen haýran galýar. Oňy umum meýdany 20.454 metre barabardyr. Granit hemem ak mermer bilen örtülen bu toplumy üstügünmeli 2 atly binany prezident minberini hemem mehmanlar üçin ýetlenen 2000 orunluk minberi öz için alýar. Ýürüte enjamlara sany tehnologiýa üçin edilen täze toplumda köpçüliklerini şäher geçirmek, hemem olary onlaýn tertibine şöhrendirmek üçin ähli şertleri dürdülendir. Bu ýerde Merkezi Aziýada iň uly 120 metrlik LED ekrany, hemem 8 sany 30 metrlik maşlar oturdurly. Şöyle esaslandyrmagynyň 140 kg bilen ýurdumyzyň ak mermerli paýtaty, garaşyda baky tarap watanmadan ajaýyp häzirki hemem nurany geljegini alamatlandyrýar. Bu ulgamda innowasiýon tehnologiýalaryň, alymy tehnika ösüşiňi öňde barjy gadananlaryň, hemem dünýäniň iň gowy tejribesiniň giňden ornaşdyrmagy Hormatly prezident bilen başlanyjy boýunça Aşgabatda ýamanlarlaryny giňerimle şäher oluş maksatnamasynyň esasy uğurlardyr. Bulyň ählisi Türkmen paýtatynyň ukunly ösüşini, raýatlamyzyň ýaşaýyş durmuşynyň ýokary derejesini, olaň dörejilikle dähmet çekmegini, ähli amatlyklaryny hödürni görüp ýaşamaklaryny hemem güňejaý dynjalmaklaryny üpşnedi. Inni 30 ýylyň dowamyna mehriban halkymyzy öz başlyk ýagty geljen urýar. Tutun ýere dähmet çekip edil watanmyza gülläp ösýän mekany urýar. Mehriban toprağımızda öňden gelýän däpde suluruk hemem milli mirasy tarapy bolýar. Halkymyzy şunyň gadanalaryna buýsunýar hemem ösüşiň täze berendiklerine tarap anamly öňe barýar. Geçen gyýtgy döwrüňçe ýurdumyzda dünýäniň ukunly ösýän döwletleriň birine urly. Oňa halkara ýeňişigindäki abraýy barha artýar. Milli dermadaň parahatçylygy hemem durnuqly putrandyrmagy, häzirki döwrüň möhüm wezipelerini çözmäge gönükdirlen oňyň başlanýyşlary giň gollawy eýe bolýar. Aýdym saatlara joşgyny tanyslara ýürüte döwrwap enjamlar hemem sany tehnologiýalar arkaly dürdülen täsin şekiller hemem ajaýyp görnüşler bilen sadaşlyk utgaşdy. Köpe uşgyny çykyşlar soňky döwürde bayramçylyk dabararynyň esasyny diýeni şu göreňi ýatdan çykmajak pursatlaryny görkezdi. Innowasiýon tehnologiýalar ýurdumyzyň durmuşyny ähli ulgamlaryna şoltana medeniýet we sunugat uğurlaryny içgen ornaşýar. Şu göreňi dürrü renkli öwüşgünleri bilen utgaşmagy döwlet minber toplumynyň açylyş dabarasy münasibetli gurulýan şäherleriň ýatdan çykmajak pursatlara baý bolmagyny şertlendirdi. Köp öwüşgünlük berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüniň ajaýyplygyny hemem mehriban halkymyň bagtyýar we abadan durmuşyny alamatlandyrdy.
17 sentýabrda Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow hormatly mehman hökmüne Şanxay hyzmat taşgyramasynyň agda ýurtlarynyň döwlet başçylarynyň geňeşiniň mejlisine gatnaşmak maksady bilen Täjikistan Respublikasyna iş sapar bilen urdy. Asaramdan hormat prezident bilen uçary Täjikistan Respublikasynyň paýtagtynyň halkara howa mendiline gelip gony. Howa mendiline döwlet başçylaryny resmi adamlar garşyladylar. Ýolaglaryň asly däwre belent mertebeli türkmen mehmanna guruluşurly. Hormat prezident we howa mendiline Kasri millat köşüne tarap urdy. Bu ýerde döwlet başçylaryny Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmon dogry çağırşady. Hemme ýokary derejede iki taraplaryň duşuş geçirli. Dostlukly döwletden başlanary duşmak hemme iki çäkde kötüşdi. İki taraplaryň gatnaşyklaryň şol sany halkara gurumlaryň şäklaryna hyzmatdaşlygyny geljegini ara-ara maslahatlaşma döwrüne mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Milli Idare Şanxay hyzmat taşgyramasynyň agda döwletleriniň başçylarynyň samitine hormatly mehman hökmüne gatnaşmak maksadyna duşen bermek baradaky çakylyk üçin täjik kardeşine tabortna edip mehman feýurlyk we mähirli kabul etjek. Gugnaçylyk hemem Täjikistanyň başçylyk etmegindäki büyük möhüm şäheriniň ajaýyp guruluny üçin minnetdarlyk bildirdi. Söhbetdeşler duşuň dowamyny iki taraplaryň görnüşde bolşýar, sebetleýin görnüşde hem üstünlikli üstürleýän türkmen täjik hyzmatdaşlarynyň eler tutulýany ular boýunça pikir açdylar. Duşuň dowamyny hormatly prezident we Täjikistanyň başçylygyny hemem ähli dogunlyk halkyny ýurdun garaşdygynyň 30 ýyl bolan utlap, awadançylyk hemem mundan belägäme gulläp ardy götü. Täjikistanyň prezidenti öz nowbatyny dostlukly ýurdun liderini hemem ähli türkmen halkyny öňde boljak döwlet garaşdygynyň şany teneti bilen utlap, geçirilýän özgörtmeliň ýoluna täze üstünlikleri ardy götü. Prezident Emomali Rahmon beýtarap Türkmenistanyň netijeli daşary syýasatyny hemem sebit we dünýä meşhurny parahaçylygy, howpsuzlyk hemem awadançylygy üçin maksadyna kybap gelýän dörejelikli başlanýyşlaryny Täjikistanyň dowlu gollaýanyny berdi. Soňra hormatly prezident we Iran Islam Respublikasynyň prezidenti Seyyid Ebrahim Raisi bilen duşuş geçirdi. Söhbetdeşler mähirli salamlaşyp iki çäkde duşukdy. Döwletlara gatnaşyklaryň möhüm uğurlaryny hemem geljegini, şeýle halkara syýasatynyň wajyp meselelerini ara alyp maslahatlaşma döwretlerine mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Fursatyn peýdalanyp hormatly prezident we özüniň Iranly kardeşini Iran Islam Respublikasynyň prezidenti wezipetine saýlanmagy bilen ýene bir gezek tüýsüret noktada. Hemem jogapkärlik döwreti içinde uly üstünlikleri ardy götdi. Hormatly prezident we iki taraplaryň hyzmatdaşlyk barada aýdyp ýurdumyzyň ähli ular boýunça gatnaşyklary ýa-da giňeltmäk hemem putulanyrmagy aýratyny ähmiýet berýänini notady. Duşuň başyna söhbetdeşler häzirki döwürde döwletlara syýasy diplomatik, ykdysady hemem medeni gatnaşyklaryň din hukukluk, özara hormat goýmak hemem hoşnýetli goňşulyk ýöreleri esasyny işeň üstürleýän notadylar. Duşuň dowamyny döwlet başçylary milli ykdysadyýetlerini ösüşiniň geljegini nazar almak bilen söwda ykdysady gatnaşyklary hil taýdan täze derejede çykarmak üçin oňa şertlerini bardygyny, hemem eksport import haritlarynyň sanyny giňeltmek üçin uly mümkinçiliklerini açylýanyny belediler. Duşuň şäklaryny hormatly prezident we Iranly kardeşini ýurdumyzda şuruň oktyabr hemem noýabr aýlaryna geçirijek Hadarýaky döwletleriniň başçylarynyň nowbatdaky samitine hemem ykdysady hyzmat taşgyramasyna agda döwletleriň başçylarynyň ýokary derejeli 15-nji duşuna gatnaşmagy, şeýle öz üçin esenlik amatly wagtda Türkmenistana resmi sapar bilen gelmäge çağırdy. Soňra hormatly prezident we Şanxay hyzmat taşgyramasynyň samitiniň geçirilýän ýeri bolan Nowruz köşüne tarap urdy. Bu ýerde hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow we Şanxay hyzmat taşgyramasynyň agda döwletleriň başçylarynyň geňeşiniň şu gedeki mejlisine başçylyk edýän Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmon ýene-de mähirli garşylady. Samit başlanmadan öňe wekiliyetlerini başlanarynyň bilelikde resmi surata düşmek dabarasy boldy. Bilelikde resmi surata düşmek dabarasy tamamlanandan soň Şanxay hyzmat taşgyramasyna agda döwletleriň başlanarynyň geňeşiniň mejlisi geçirildi. Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmon bu ýere ýygnanlar bilen mähirli salamlaşyp duşuş açdy. Hemem forma gatnaşyjylara söz berdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow we mejlise çykyş edip ilki bilen Şanxay hyzmat taşgyramasyna agda döwletleriň başçylarynyň geňeşiniň şu mejlisiniň gurulmaçylaryna büyük möhüm hemem wekilçilik duşugy hormatly mehman hökmüne gatnaşmaga çakylyk üçin minnetdarlyk bildirdi. Türkmenistanyň başçylygy mejlise gatnaşyjyň ählisini gurulmaň ýübileýi bilen tüýsüret notady. Bu gurulma geçen 20 ýylyň dowamynda dünýäde iqrarnama hemem hormaty eýburan, ähli syýasy we ykdysady ösüşiňe barşyna hemem häsiýetine oňy täsir edýän Awraly döwletlary birleşmesine öwrü diýip hormatly prezident beledi. Bize Şanxay hyzmat taşgyramasynyň işine gyzykylmak hemem hormat bilen garaýas, energetika hemem ulug ulgamlaryny, söwda we maý goýumlarda, senaty hemem o senaty toplumyny,
ýokary tehnologiýalar we innovasiýalar ulgamyny hyzmatdaşlamadan uly kuwaty eýdigine düşünýär hormat prezident bilen nagtady. Türkmenistan Şanxay hyzmatdaş guramasynyň parahatçylygy, ähli durnuklugy hem howpsuzlygy putulandyrmak, häzirki döwrüň öwgümlerine hem howplaryna garşy görüşmek meselelerine hem jogapkärlik garaşlaryna ýokary baha berýär. Hormat prezident bilen çykyşynda dowam edip, bugün tutuş dünýäniň täze şaşyrmly wökümler bilen ýüzbe-ýüz bolan mahalyna Şanxay hyzmatdaş guramasynyň ornuny ýokarlyanyny beledi. Elbetde birlikdäki işiňi däp bolan urgamlarynyň başgada oňa mümkinçilikleri, toplan tejribesi pandemiýanyň täsirini azaltmak, kontinental ykdysady we uly gatnaşyklaryny, düzümleri hem logistikany dikkatmek bilen baglanşykly wezipler babatda öýrenýär zerurdur. Şununla bagly hormat prezident we Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasy bilen birlikde 2022-nji ýylyň aprelinde deňizde çykargasy bolmadyk ösüp gelýän ýurtlaryň halkara maslahatyny özüni guramagy meýilleşdirýänini samida gatnaşyjylara habar berdi. Hormat prezident bu bular barada aýtmaklaryna Şanxay hyzmatdaş guramasyna agda döwletleri bu möhüm forma gatnaşmagy çağırdy. Milli dermede Türkmenistan bilen Şanxay hyzmatdaş guramasynyň arasynda köp uğurly, ýygydarly, maksadyly hyzmatdaşyň ýoly goýulmagynyň ösüşi täze, kuwatly iter bermäge, tutuş Ýewraziýa Geňişligine syýasy, ykdysady, durmuş insan-perwer işlerine ukunlyk hem ýokary hili bolmagyna ýardym etmäge ukyply dona anam bildirdi. Hepden möhüm wakalary hormat prezident bilen ýurt bähbeti işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depkinlerde ösýänini äşgär etdi. Garaşdy, hemişelik betarap diýarbyň şahar günjününe Türkmenistan parahatçylygyny anaşmaň watan ýylyna we şanly garaşdyrmanyň 30 ýyllygyna başlanyp geçirilýän dürli çäýerler şuňurman mazmuny, aýratyn joşgyny we ýokary ruh welitlige ýa bolýar. Paýtagtymyň Aşgabat şäherine we ýurdumyň welaýatlaryna şeýle çäýerleriň bir näçesi geçirildi. Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň Türkmenistanyň kärdesler arkalaşyklarynyň milli merkezinden hem Türkmenistanyň bilim ministrliginiň bilelikde guramagyna Aşgabat şäheriniň umumy bilim berýän orta mekdepleriniň ýokary synıp okuwçy gyýlarynyň arasynda arkadagdan arkamar mirasmy sarpamaratly el işleriniň bätleşigi geçirildi. Gelecegimiz olan ýaşlara dürli hünärleri öwretmek, durmuşy we dörejiligi urukdurmak, merdany ata-babalarymyzyň watantöýçilik ruhuny, insan-perwerligi ýugurulan durmuş ýörelgilerini, zähmet enliklerini, asylly milli däplerini münasip dowam etdirmek maksady bilen geçirilen bu bätleşik ýaş nesliniň milli mirasymyda bolan buýtanjyny hasy beýgeldi. Bätleşiň dowamynda ýerine ýetirilen işler okuwçy gyýlarda türkmen gelin gyýlarynyň asyrlardan aşan eli işleriniň iňçeligini, näzikligini, gelin gyýlarymyzyň ojagy we paýlygyny, ahlaslygyny içkin öwrenmäge mümkinçilik döretdi. Bätleşiň jemleri boýunça oň ýeňjileri Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşiniň Türkmenistanyň kärdesler arkalaşyklarynyň milli merkezinden we Türkmenistanyň bilim ministrliginiň hormat gatlary we gymmat bahaly sowgatlary bilen syýlaglanýarlar. Türkmenistan parahatçylygyň we inançmaň watan ýyl münasibetli hemem garaşdyrmyzyň şanly 30 ýyllyk münasibetli Ahal welaýatyna da dürli çärelere giňermerli. Şanly sene başlanan şeýle çäre welaýatyň saragy etrawyna da boldy. Davrada hormat prezidentimiň başçylygyna ýurt garaşdyrlygy ýyllar içinde gazanlan üstünlikler öz beýan tapdy. Türkmenistan parahatçylygyň we inançmaň watan ýylyna Balkan welaýatyna da mukaddes garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk şanly seneti münasibetli geçirilýän dawralar taryhyň sahypalaryna altyn harplar bilen ýazylýar. Şeýle ajaýyp günlerde bu şanly sene münasibetli Balkan welaýaty häkimliginiň we beýleki jemgyçilik guramalarynyň bilelikde guramaklaryna welaýat döwlet drama teatryna guran bayramçylyk dawrasy uly ruhlatlyga betlendi. Bu ýerde şeýden medeniýet we sunudy saatlary toýlary toýulaşýan iri diýarymyzyň ýurt garaşdyrlygynyň wasbyny belenten ýerine ýetirdiler. Türkmenistan parahatçylygyň we inançmaň watan ýylyna şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk bayram münasibetli geçirilýän aýdym taýly dawralar, täsirli matlagatlar Daşow welaýatyna da aýratyn ýokary ruh welatlyga eýe bolýar. Daşow şäheriniň Bekfeýtäkifatynyň muallimçilik mektebinde garaşdyrlyk garşylaýar bagtymyda bilen matlagat geçirildi. Onda täsirli çykyşlaryň bir näçe dinlendi. Mukaddes garaşdyrlygyň türkmen halkyny eden miweleri, halkymyzyň şanly garaşdyrlygymyda goýan bilen sarpasy barada jekmejek gurrun edildi. Lewap welaýatyna da Türkmenistan parahatçylygyň we inançmaň watan ýylyna we şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygyna bagyşlanan dürli mazmunly çäreler bir-birine ulaşýar. Welaýatyň halajy etrawyna Dinanlar bölüminiň, kärdesler arkalaşyklarynyň şeýle-de Agrar partiýanyň bilelikde guramaklaryna bagtyar ýyly toýlar toýulaşýar bilen geçirilen bayramçylyk çäret hem ýatda galyjy pursatlara baý boldy.
Bu davara İtrawyň medeniyet we sunugat işgärleri hem ajaýyp sowgatlary, öýleriniň täze çykyşlary bilen geldiler. Davraň dowamynda ýanglanan estrada we halk aýdymlary şeýlede ýokary ustatlyk bilen ýerine ýetirilen tantlar, folklor çykyşlary bayramçylyk ruhuny hassa belende galdyrdy. Mukaddes garaşlygymyň şanly 30 ýyllyk bayramçylyk münasibetli Mary Vilayat Medeniyet Müdürlüginiň şeýlede Mary Vilayat kitapxanatynyň bilelikde guramaklarını hormatly prezidentimiň kitaplary esasynda garaşsyzlyk dillerimiň senasy atly matlagat geçirildi. Matlagyň dowamyna hormatly prezidentimiň başda durmagyna berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne halk gojalygynyň ähli puwdaklaryna gazanylan üstünlikler, yetilen belensepgitler dogrusynda buýsançly gurrunlar edildi. Hormat prezidentimiz berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne şöhratly geçmiş taryhymyzda halkymyzyň dörden milli kymmatlyklaryny ösdürmekligi, ene mamalarymyzdan miras galan el işlerini öwrenmek, halyçylyk, owadan naqşly keçeleri taýýarlamak, tikinçilik ýaly kesipkärleri münasip dowam etdirmekligi giň ýol açdy. Yurdumuzda dünýä meşhur milli kymmatlyklarymy, nusgalyk el işlerini, asyrlardan şu günlere ýetip gelen bu ajaýyp günärleri öwrenmek we geljek nesillere miras galdyrmak bardy, ul meşhurly işler durmuşa geçirilýär. Daşowut welatynyň çeperi elli gelin gyýlar özleri üçin dördüp berilýän giň mümkinçiliklerden peýdalanyp, bu önümleriň nusgalyk görnüşlerini öňdermekde aýratyn tapawutlanýarlar. Hormatlar kadamız berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne şöhratly geçmiş taryhymyzda halkymyzyň döreden milli gymmatlyklaryny üstürmekligi, ene mamalarymyzdan miras galan el işlerini öwrenmek, owadan naqşly tahyýalary taýýarlamak, tikinçilik ýaly kesipkärleri münasip dowam etdirmekligi giň ýol açdy. Yurdumuzda dünýä meşhur milli gymmatlyklarymy, nusgalyk el işlerini asarlardan şu günlere ýetip gelen we ajaýyp hünärleri öwrenmek we geljek nesillere miras galanmak barada uly meşhur işler durmuşa geçirilýär. Ajaýyp el işlerinden düdülen sunugo derejesine götürülen el işlerini milli gymmatlyklarymy wagt etmäge, hemem bu hünärleriň münasip dowam etdirilmegini gazanmaga giň mümkinçilikler berdi. Gadymy halkymyz milli gymmatlyklary diňe bardaşy görnüş boýunça däl, eýsem tebigat bilen aýrylmaz baglançlykda döredipdir. Önümleriň owadan görnüşleri, owadan döwrümizden rowaçlyklary bolup, gowunlarda buýsanç döredýär. Munyň şeýledigine Daşowut welatynyň Aktepe traýanyň çeperelligini gyýlaryň nusgalyk işleriniň mysalyna da aýdyn göz ýetirmek bolýar. Olaryň taýýarlaýan ajaýyp el işleri, owadan naqşly tahyýalary türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň arasynda münasip orun tutýar. Gahrman akadamynyň aýratyn ünsürmegi bilen köňlü zekini işe berdiň anlarymyzyň el işleriniň gymmatynyň dikeldilmegine giň ýol açyldy. Türkmen halkynyň milli gymmatlyklarynyň arasynda nepis naqşly, owadan gülli keçeler münasip orun tutýar. Keçe önümlerini taýýarlamagyň iňçe sırlaryny ören oňat bilýän hemde muny geljeki nesillere miras galdyrmagyň ajaýyp nusgasyny görkezýän zenanlar milli mirasymyzyň aýrylmaz bölegi bolan keçe önümlerini öndürmekde, olary wagt etmekde de, ýaşlara bu hünäriň iňçe tilsimlerini öwretmekde de nusgalyk işleri bitirýärler. Keçe öndürmeň desapy işlerine başlap, ol taýýar bolýan şa ýerine ýetirilýän işler häzir ýaşlara da öwredilýär. Bu osa gadymy hünäriň şu günlerki gadyryny has tartyrýar. Welaýatda geçirilýän dörli dawralarda da nepis naqşly keçeler münasip orun tutýar. Olaryň owadan görnüşleri, owadan döwrümizden rowaçlyklary bolup, gowunlarda buýsanç döredýär. Munyň özi hormatlar kadamynyň peşkeş beren, bagtyarlyk döwrüniň hemde garaşdyrmanyň şany 30 ýyllyk ähli türkmen toýuna taýýarlyk görmeň ruhy rentligi bilen münasibet goşýar. Hormatly eleşer, häzir orta gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gollugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk edizleşler. Hormatly eleşer, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň ýalyrak döwri sentýabr aýynyň 20-sinde tamamlanýar we sentýabr aýynyň 23-inden mizan döwri başlanýar. Mähriban adamlar, gelingen bolsa sentýabr aýynyň 20-sinden sentýabr aýynyň 26-syna çenni hepden dowamyny yurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Ýani geljek hepdeniň dowamyny yurdumyň çäýini Demrat hökümetlerden howa akynyň aýralaşmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýatlaryny howanyň gejek temperaturalarynyň durnuq ýagdaýda saklamagyna garaşylýar. Hastakygy yurdumyzyň barkany welaýatyna az kam rutly hepden ikinji ýarymyna üýtgäp duran bulutly howa bol. Gün ortagyny ordan Demrat hökümetleri orun ötgedýän tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr etýän şymaly öňsüňde hemde howanyň temperaturasynyň geceleri 18-20 gradusdan 25 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 28-30 gradus, welaýatyň kenarya etraplaryna 15-20 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar.
Diyarbakır ahali welaýatyna az bulutly, hepden ahyryna az kömürlükli howa bolup, günordan günorta günora ornut gediýän telik sekundda 6-10 ýerden 10-15 metr etýän şamalyň sümügini hemde hawaň temperaturasynyň geceleri 18-20 gradusyň 25 gradusyň maýyl, gündüzleri 29-34 gradusyň 36 gradusyň maýyl bolmana garaşylýar. Ýurdumyň mar welaýatyna az bulutly, hepden ikinji ýarymyna az kömürlükli howa bolup, Demirad günordan Demirad günatary ornut gediýän telik sekundda 7-12-den 9-14 metr etýän şamalyň sümügini hemde hawaň temperaturasynyň geceleri 16-20 gradusyň 23 gradusyň maýyl, gündüzleri 30-35 gradusyň 36 gradusyň maýyl bolmana garaşylýar. Diyarbakır welaýatyna az bulutly, hepden ikinji ýarymyna az kömürlükli howa bolup, Demiraddan Demirad günogary ornut gediýän telik sekundda 8-13-den 10-15 metr etýän şamalyň sümügini hemde hawaň temperaturasynyň geceleri 15-20 gradusyň 20 gradusyň maýyl, gündüzleri 28-30 gradusyň 35 gradusyň maýyl bolmana garaşylýar. Ýurdumyň daşary welaýatyna az bulutly, hepden ikinji ýarymyna az kömürlükli howa bolup, Demirad günogary ornut gediýän telik sekundda 6-10 ýerden 9-14 metr etýän şamalyň sümügini hemde hawaň temperaturasynyň geceleri 13-18 gradusyň 20 gradusyň maýyl, gündüzleri 25-30 gradusyň 33 gradusyň maýyl bolmana garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda az bulutly, hepden ahyryna az kömürlükli howa bolup, günordan telik sekundda 7-9-dan 10-12 metr etýän şamalyň sümügini hemde hawaň temperaturasynyň geceleri 18-20 gradusyň 23 gradusyň maýyl, gündüzleri 31-33 gradusyň 35 gradusyň maýyl bolmana garaşylýar. Hormatly ýerleşler, ýurdum boýunça sentýabr aýynyň 20-syna magnit gaýdasynyň durluk ýagdaýda saklanmana garaşylýar. Mähban adamlar, sentýabr aýynyň 20-synden sentýabr aýynyň 26-syna çenni hepden dowamyny ýurdumyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanışy bolunuz. Eziz watandaşlar, göz baslyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň ötgeýänligini nazara alyp, baslyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle hem häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 8 götürüp artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyly burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bulary berk-berjaý etseňiz, ýylyň islenlik baslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüne ata watanymy Türkmenistan ähli wagtlarda teşekkür etdiňe. Ähli şoň özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun ýerleşler.